Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu hormatly vatandaşlar. Iqtisadi kynçylyklar sebäpli çüýrük rejimin halkymyzyň üstünden itler ýartar edýäni üçin şeýlem olar Türkmenistanyň ykdysadyetiniň şah damaryndan ähli akýan sorup oturýanlygy sebäpli ýazyryň atgotlarynyň ýurdumy saklanmagy bilen baglanşykda halkymyzyň stres we aladyran esasyna döreýän dürli keselleriň artmagy sebäpli men saglyk temasyny ýene dolanmak zerurlygyny duýar. Bu gurda edilýän düzeltmeli işler ören köp. Näçe aýdylsa da az. Şonuň üçin Saglyk Ministrligi barada ýene de bir näçe kelam söz aýdyp geçmek isleýär. Gelin ýene de Saglyk Goraýyş Ministri Bäherdenli Mehmedow Murad Akmuradowyç arada gurrun edelim. Ilki bilen Bekrewedäki Traumatologiya hasanatynyň müdiri bolup işläp başlaýar. Soňra ony çoğunda hasananyň birine geçirýärler. Ondan soň Saglyk Goraýyş Ministriniň orunbasary bolýar. Ahirinde bolsa ikinji topar maýyp derejesinde kesgitlen adamy ministr wezipesine goýýarlar. Traumatologiýada işlän döwründe kadrlar bölüminiň başlygy Hojaýewa Maral Nurberdiýewne bilen şahsy gatnaşyklar bolýar. Şol hasananyň içinde bir protez bölümem bar. Bu bölümi öz olşy klinika ýaly edip protezden mut bermeli ýagdaýynda aýagyny we ellerini ýitiren hastalardan 20-30 müň manat möçberine para alýarlar. Murad Akmuradowyç traumatologiýadan aýrylyp çoğundaky başga bir hasahana geçirilende onuň ýerine gelen täze müdir maraly para alýanlygy üçin işden kokka berýär. Meselem ýöneki işgär hökmünde işe girýänlerden 60 müň manat, medisina ugru boýunça işe girýänlerden spesialistlerden 100 müň manat para alýardy. Şol sebäpli işden çykarylan Maral Akmuradowyç ýene de öz täze hasahanasyna alyp gidýär. Hatda ona bärsinem kelläňi edip öz ýanyna getirýär. Soňra ministriň orunbasary bolandan hem Maraly hiç kime degirtmän ministr bolandan soň ony Krasny Krestdaky fiziologiýa merkeziniň kadrlar bölüminiň başlygy edip belýär. Traumatologiýa hasahanasyna çykarylan Maral şol ýerden dokumentsiz ýagny ismatriýaşy müdir wezipesine bellenilýär. Medisina bilimi bolmadyk Maral şol fiziologiýa merkezine ýol boş hökmünde işini dowam etdirýär. Türkmen halkynda şeýle bir söz bar. Akmak sürür döwrany, akylly onuň hayrany. Men bolsa öz gezegimde diplomsuz sürür hasahanany, diplomly onuň hayrany diýesim geldi. Şeýle ýagdaýdan soň bizim medisina ulgamy näde besip bilerkä? Bu aşyk maşuk Murat Maral ýagdaýym Leyli Mejnun destanyny ýadyma salýar. Näme bolýar şeýle adamlara mene düşünemek. Bu ýaly destany ýaly gatnaşyklary biz häzirki wagtda Türkmenistanyň saglyk siýasatyna görýäris. Eger şeýle bolsa, onu näde kesel çekýänler hem Leyli Mejnun bolmasyn. Balyk başdan torsar. Murad Akmuradowyç traumatologiýadan gowluk gidende onuň ýerine gelen täze müdir şol wagt para alýan bölüm ýolbaşçylaryny we protez merkeziniň jogapkar işgärlerini işden boşadýar. Protez merkeziniň enjamlary tender arkaly döwlet hasabyna mut getirilmeli. Emma Murad Akmuradowyçyň nökerleri firmalar bilen dil tapyşyp hökümetden 5-6 sartykmaç pul alyp döwlet siri işlerini ogurladylar. Täze gelen müdir bolsa Murad Akmuradowyçyň ähli paraxor nökerlerini işden kovup traumatologiýany araşdyrdy. Emma pula garşy durup bilmeýän Murad Akmuradowyç ministr bolandan soň köne şaýkasyny ýerine getirýär. Meniň öňkü çykyşymdan soň traumatologiýanyň protez bölümine barla gelende bir topar düzgün bozulmalaryň üstü açyldy. Esasy zat protez üçin möhleti geçen kleýerleriň tapylmagy sebäpli hasahana $50.000 jerime salyndy. Bu kleýerler bolsa Murad Akmuradowyçyň hut özi para alyp şol firmalardan hasahana eltmegi buýrupdyr. Barlygdan gorkan paraxor Murad hasahanyň müdirine şol jerime pullaryny özüm tölerim. Hiç şeýlik alady etmäň diýip aýdy. Bu ýerde prokuratura bilen dil döwüşip prokuratura öz paýyny alyp işi akuratny yapmak isleýärler. Şeýle ýagdaýlar beýleki vilayatlardaky traumatologiýa we protez bölümlerine täsir edýär. Emma ministr başga hasahana täsir edip bilenok. Sebäbi olaryň ähli müdirlerini Urwan Gulynyň özü belleýär. Öňkü çykyşymdan soň balagyny dolaran ministr dermal lisenziýalaryny bermek işini wagtlaryň toktatdy. Murad Akmuradowyç hasahanalardan para ýa-da sowgat almaly bolsa 20 ýyl bäri boýnundan ýüp geçirilen MÇS'in başlygy
Döwran okur bilen bilelikde alýar. Gelin, yine de halkyň arasynda agyr mesele bolan dermanlaryň bahalaryna we Murad Akmuradowiçiň dolandyryp bilmedi gulgymyna dolanyp gelelim. Öňkü döwürde 49 san apteka wady. Gurbanguly ministr bolanda diň öz ýakynlaryna apteka açmagy ruhsat berdi we häzirki wagtda olaryň sany 80'e golaýlady. Dermanxanalarda dermanlaryň bahasyny hiç kim gözekçilik edip bilen ok. Sebäbi dermanlar gara kurslardan alınýar. Eger birja bahasyna görä 50 sent bolmaly dermany telekeçiler invoice ýetkezip $7 ýazýarlar. Kontrakt bahasynyň 3% alan birja bolsa gözüni ýumyp goýberýär. Aslında birjanyň roly narxlara gözekçilik etmek. Halkyň bähbitlerini goramak bolmaly. Emma olar öz sahaplary bilen bile mankalaryny ýuwup marketing bölümini işgärler iň $20 sagat takanyp Ýewropa dinjalşylaryna $20-30 soňup halkyň göz ýaşyny çeýerler. Elbetde kontraktlardan 3% alan narxlary kontrol etmedik ýagdaýynda olar villalardan ýaşap süýdüň gaýmagyny içýärler. Bu ýagdaýy hiç kim kontrol etmeýär. Agyr ýagdaý bolsa halkyň eneginden düşýär. Elbetde halkam öz arkadagyna gargynç ederdi. Birji işgärleri siziň üstüňizden düşüriljek birje video tiz wagtda peýda bolar. Şorja suňuňy taýýar ediberim. Oljahan Atabayevna, sen fondyň başlygyň bolsaň, seniň apteklarynyň dermanlary gara kursyny gymma satylýar. Öz bäş teşiklerinden diňe bir näme arzan edip görkezmek bilen bu wezipä laýyk gelýän därsiň. Ya sen fondy diňe öz dermanyny satmak üçin peýdalanýarmy? Oljahan. Adalatly bolýan bolsaň, halk onuň açyk düşündürüşini garaşýar. Gurbangulynyň 25 ýyl bäri gapçygy bolup, hyzmat edýän hemde baş dermanxana birleşiginiň başlygy Meýmanow Bawuly Meýmanowiç. Bu adama hökümet derman getirsin diýip konvertasiýa berende, meselem bir derman aýdaly Captopril $2, ýagny 7 manada gelýän bolsa, hemde 25% ýene de peýda goýup 10 manat töwregi bolmaly bolsa, onu öz zawskladyny çagyryp Garabahadan satyň diýip 40 manda satylýar. Bunun pulla gerekli işi ýaly, garynlaryny çişirip iýen naharlaryň derdinden gäger keselläp ýören paraxor rejim adamlary birden yaraman keselhana düşäýseler, onu olaryň dermanlary büdjetiň hasabyna mut berilýär. Emma açlykdan we ýeter etmeçilikden keselýän adamlar hassahanaların müdürüne bize hükümet büdjetinin hasabyna kömek edäň diýip haýyşdan baranlarynda bar ýok bolun. Özüň satyn alyn diýip goýberýär. Garipçe galan halkymyz nä derejä düşdi? Döwletiň içinde döwletsiz, baýlyň içinde garip, çagaly bolup çagasyz, öýli bolup bir ýerlerde öýsiz. Kynçylykdan gijelerine garanky jaýda göz ýaşamady hiç kimi görkezmän balalarymyzam enata mehrinden juda düşüp, çagalyk lezzetlerinden mahrum galyp, daşy ýurtdaky ýetkinjeklerimizem özüne tamamlamada sarlyp bilmän biz näýle beýle aşak düşüp bildik watandaşlarymyz. Hani biziň mertlik batyrlygymyz? Biz öz ejizlerimizi öz ganatymyzyň aşagyna saklamaly däldirmi? Gyrkylan ganatlar çykmanmy täzeden, ha? Näme üçin olar öldürünki arkadagy çykýarda, biz öz ejizlerimizi arkadagy çykmaly dälkek, ha? Näme üçin biziň gorkymyz öz içimizde çempionluğa dowam edýär, ha? Bestir watandaşlar, bestir. Beýle namart bolmaly. Gelin bir bolup bu tohumy özümizi ýitirtmäli. Gelin dowam edeli. Türkmenistanyň içinde bejirilip bolmadyk. Keselli adamlar daşary ýurda bejerýär gitmek üçin konvertasiýa almak istese, onu Murad Akmuradowiçiň galçyry bozagana $3000 para bermeseň ruhsat beren ok. Eger keselin gatagyr bolup nowaty öňe goýjak bolsaň, onun stavkalar $5000 çeni barp etýär. Ýene de bu galçyryň edýän hapa işiniň biri öz sagdyn bolan garyndaşlaryna hassahanalardan hat alyp berip $20,000 konvertasiýa gol çekip bozugy işlere baş goşup garyndaşlarym daşary ýurda çykyp $3,000 çekýärler. Halkyň jüwlerinden ogurlan alan hapa pullaryny ministr bilen diň ýarta bölüşýär. Hani ol açylyp ýapylýan fondlar kömegden okmy keseli adamlara? Ya ol fond diňe göz üçin altyna asar çele ýaýlymynda görkezilip soňam üstüne tozun singip durmak üçin mi açylmak, ha? Daşary ýurda bejermäge gitmäni uzy nowatdaky adamlara kömek edin. Beýle fond современный adamlar bolsaňyz. Öňkü çykyşymda da aýdyp geçipdim. Ýöne de bir gezek ýatladyn. Nerede gördüňiz eşitdiňiz? Medisina ugrundan Kabmin bilim ministrliginden getirilýändigini.
Önkü kabin näme de bolsa az owlak düşünýärdi. Emma Tokoyda gaplanyň ornuna eşek goýulýanyny diňe kıssalarda eşitýärdik. Ýöne Türkmenistan döwletimizde hakykatdan hem durmuşda bolmajak fantaziýalary amala aşyrmakda ýarşyň öňü tutýanyny subut edýär. Medisinanyň bir damaryndan awy zahar goýup berip, hastalyk sistemasyny hassa edýän adam bardy. Talipleriň haýyşy esasynda Murat Allaberdi şakyny bir kelam aýdyp bereýin. Ol adyma menziş Gurban Gulynyň kursdaşy bolup, hayatynyň soňuna çelini näme hapakir we paraholy işini etsede, diýmesizlik gyzyl karşykasyny gazandy. Endi bu adyma menziş men institutyň patofiziologiýanyň zaf kafedrasy hem de egzaminator bolup, eğer bir student näçe ilim bilim okamadyk bolsa da, ýa-da günüden güni ikilikçi bolsa da, ýasyrty güýçli bolup, alan bilimi nola deň bolsa da, ýa kördehin bolup, şariklerini ýarsy etmese de, adyma menziş Murat Allaberdiýewич minimum $100 bersen, onda yetmedik şarikler dolup, ikilikçi bolsaň birden 5 öwrülüp, zihiniň daş ýarýanlygyň hataryna näde kireniň özüň düşünmän galýarsyň. Eğer hakykatdan hem sen gowy okyan bolsaň, onda da ona minimum $100 bermesen, egzaminden geçip bilen ok. Adyma menziş, sana bir soragym bar. Ol ikilikçiler näme düşünükli? Para alıp yetmedik ilminiň üstüne doldurýan diýip. Emma ilmi bolan studentlerden näme üçin para alýan sen ha? Ya olar artyk maçalan ilmina da pul bermälimi ha? Vatandaşlar görýäňizmi? Senin ilminiň hiç kime gerek gel. Sizin ne düşünýäňizmi? Näme üçin keselli adamlar hiç kesellerinden gutulup bilenok. Bir keseliň bolsa, bilmän başga diagnoz edýärler. Aýaň döwülüp ýatanan bolsa, para bermesen, tramadol urman, ýerine su urup, ol tramadoly narkomanlara satyp, egzaminlerden öz beren paralaryny özünde bolýarlar. Onu soň ýurduň içi elbetde hastalardan dolu bolarda. Onuň hem çözügini tapjak bolup, ýene de şu wagt 2 sany kiçirak onkologiýa sentri gurdurýarlar. Ol sentrlaryň umumy bahasy takminan $10 milyon barabar bolsa, onu her hastahanany $75 milyon gurdurýarlar. Ya bolmasa, içindäki medisina enjamlary altyn gyzyllanmyka we onuň aýnalary göwker daşyndanmyka ha? Gurban Guly. Bar şeýle bolsun diýeli. $100 egzamin tapşyran studentler içinde işlemeli bolsa, ak mermere gurulan hastahanada megerem aglasa gerek. Meni kimlere geydirdiler diýip, hem de Gurban Guly güwnüme bolmasa, tiz wagtdan öz gyzyny, oguljakany, saglyk goraýyş we derman tenagaty hem de turizm kabine edip belirlejek ýaly bolup dursun. Allah'ım bize ertire çıkarsa onam görürüz. Esselamu aleyküm.